Telefon жаңдып ятыр белең акмы дип, коңшулар жаңдып ятыр, карнаса жаңдып ятыр, немши элиң алаң ак дип, менин элим алса кейпине касып берем. Ага, мен о ягдай болмам да касып берем. Halipa. Bu yaşıgidin hali juda harap görünýärler. Doğru aýdýar. Bu ýaşygydyn haly gaty perişan. Kömek edelimi? Edel Halipa. Ýaşygyd. Size toş da bereyim yo. Biz sana kömek etmäge geldik ýaşygyd. Haydi evleyin bana kömek degaysiz. Egerde sen hakykatdan kömek isleýäniň çyn bolsa, onda biz sana kömek edip biler. Çyn? Ýaşygyd. Sen bir ýerlerde işe turup aýlyga işleseň näde? İşe durduk, gülýar işledik, yani işten işe galyň diýip hem çykyryp birer bakma tapyp. Sen sewda satlyk edip gördün. Sevda dedik gördüm ha. Sevda vapşi minnik däl ha. Battım. Kaçanna hakykaty bilýärkäň, ýalany dinlemek şeýle bir gyzykly bolýar. Rahat aýdýan Halipa. Biziň öňümizde oýun oýnan bolýar. Oyun oynama. Dengeleň zok biziň oýunumyzda. Şägir. Meňe nerwim çydanok. Ela ýörejek. Halipa beýtme. Beýtme Halipa. Biz padryat kömek edip gelýär Halipa. Gel şu ýaşygida kıyın gününü bu ýagdaýda goýmaly. Gayrat edam, kömek edäýin. Eliň aýyr. Kostyuma. Bagışta. Kapalaň çölýär. Ha, dogry. Men düşündüm, şägir. Sen göwnüň ýykylandan dağlaň daşlary ýykylsyn. Sözüme sag bol Halipa. Gel maňa kömek edeli. Gel. Ýöne ýekije variant bar ýaşy. Näme variant ha? O variant Sen netin näme Halipa? men netim bu ýaşygydyň elindäki altyny gidip altyn kümüş alynýan iň gymmat ýerine satallyjak bolýar. O yer nirkä dip pikir edýär? Elbetde. Ýekije ýer gözüme gelýär. Nirkä? Şagol. Onu satarsa sen ähli bergileňe paýlar. Menim satsak borsam görmän duramakmı şu näme ýetsin? Bir magazin ýapaýmysyň? Görýärmi? Ýaşygyt sözü dolu dinlemän ýalňyş netije çykarýar. Ana bu ýaşygydyň iň uly ýalňyşy şundan barat Halipa. Gaty dogry aýdýan şägir. Sözü dolu dinle. Men sana diýemde şagolda gidip gazylyňy satar siýmedimde, şagolda gidip gazylyňy gymmat satar siýdim. Gymmat hashtag. Ha, işte. Sonra bolsa sen ondan alan ähli pullaryňy bergileňe paýlarsyň. Galanjatyna da bärdi. Galany näme? Hiç da. Mesele sen gazançyň barada dälle. Sen kelläňdedir ýaşy. Dogrudaýam şägir. Rast aýdýan Halipa. Şonuň üçin bergilerini ýapanyňdan soň durmuş hakynda dogry pikirlenmegi başarmagy öwrenmeli. Muňa türkmençilikde gatlamadan ätleme diýerler ýaşygyt. Azajyk nifte maraga boldy. Ken bildiren o. Şoňa bolýar. Maňa bolýar. Göräý mene durmuşda problemalar köp ýalakdyr. Şeýlemi? Doli problemi, doli çok gelýär problemi. Ýöne sen bir zady unutma ýaşy. Haçanna sen saglyk ýagdaýyňdan bir problema çykanna, ýankydaşyňdaky dolu problemalar hiç tat bolup galar. Saglyk bu bir adamyň başyndaky täşdir. Näme diýdin Halipa? Belli, berekella. Saglyk bu bir adamyň başyndaky täşdir ýaşy. O täçi bolsa sag adamlar görmeýär. Diňe yarawsuzlygyna mesele çykan adamlar görüp bilýänler. Belledim Halipa. Şu sözümi aýdymdylantam. Aýdymdylan. Bu düşünmeje görlükdir. Ýaşygyt. Onu wagt ýitirmeli. Ýör. Nire? Men äder salgyny sen köňlüňe salar. Bize uçup barjak. Sen peşkom maray. Geliver. Zadyňa gowy kene. Muny gowy hadan alan köşek. Sizin diýişiňiz ýanaga eken. Düşünmedi oğlum. Näme diýdiň?
Ya. Samsak. Bizi senin başka hiç kim görönok. Biz diňe sen ýalan gözüne görünýär. Ya, aboyuňda ogdan eken. Ha, sağ ol. Neçi? Ben var. 20. Beyuz. Ne oğlum? Şu bak havalı ya. Wow! Wow? O ne bolýar? Neme? Halipa. Wow sözü İngiliz dilinden Türkmen diline tercüme edilenine beybe diye manini veriyor. Ha, beybe. Wow. Neçi? Beyuz. 20. Al oğlum, nesibesin. Sağ olun. Krasavçik. Egerde sizem altın kümüşleriňizi wow bakadan satasyňyz gelse, Beybe kadar. onna şagort bilen galyň. Ne diýär? Ýöräli Uçalı Halipa. Ай, сынок, Al kaka. жизнь коротка. Не все люди не успеют свои дела. Korkutmayda kaka. Men korkudan ağabeyim. Korkacak kodum be, et korkudan ağabeyim. Свои дела. Bas. Al kaka. Bunu... Yok istemem. Ay elini. Başla kaka. Как всегда тупой. Фихтах. Başla. Просто я хочу тебе кое-что сказать. Ne mi? Жить как будто хорошо. Ты балдей, моя душа. А, это я другой. Aydıma çıktın kaka. Да, перепутался. Неме? Bu dağlar. Sonra da kuşlar çok sıymagan ya. Bu ne mi temizli verdi kaka? А, я наверное, diyeceğim bilmem ama. Ну, красиво получилось. Yana o yana. Но все равно мне интересно, не чем кuşlar toğlanak. Tamam ne mi? Зачем? Malum kere. Ay, yanında. Oğlum, Yok kaka. basayım. Yok kaka. Vaktin olanla hem gitmeli. Gitmeydi kaka. Ben bu sana yıklatıyor ama vaktin olanla üstüne koşay diyor yani. Karşı garajda ağlamolla busladım vardı. Ava. Şu busladım. Koltuk cüzünle Ava. hat vardı. Eğer Hasan köfeninde dine köfeninde sokakta açıp oku. Bolya kaka. Köfeninde Men bunu dine köfeninde oku. Kaka. Garaj dedi. Köseneňde bundan kösenen yerim ýok, bundan öter kaka. Bolya kaka. Hadi garaj kaka. Toşşayım. Eşecimi berip koşada, kağılla bellinden kartı oyçu hareket et toşşayım. Dine öňe ýöregin. Ädimden hayırra gaç, yoksa men ädim bilen ýalňyşlyk gidäme mümkin. Bellinin qotdan çepe ulasın. Sonra bolsa, töwerek taşyndan güçler bolup, dine gün matarlygyna hareket edersin oğlum. Gidiberersin. Ädimlerini şalt-şaltdan, ýygy-ýygydan hareket etdirersin. Bunu gidip ýadap çepe ulasın taşyp. Çepe ulansan öňünden sünküp çykar. O sünküpden gün geçersin. Öňünden çykan ully kan ak şägen alagyndan eteginden aşağı inersin oğlum. Sonra bolsa ýene öňe özünden çepe ulagy bagşlagym. Sağa bolýar ha? Evet, o sağa bagşlagym. Bolýar atamar. Sağa gidersin, ýedädimden soň bedenini goçykar. Edir şona goda gel. Bolla oğlum. Kinoda kıyadeginem olmadı haydap, gazıura, durma. Dizeye de aytmışlayı durmağın ife aytmak. Harekete doğum, harekete bereket diktirler.
O taydan çıkan altın kumişleri lira satmanlarını öğren olmalıyam. Katın aşağıma akauntun bellak geçen oğlum. Dine şağı orada satkının. Bu vakt özüm biliyam. Kadırçılar borççularken in madalyan şolardı. Satlı arzuma yet. Kaka! Taptım o! Kaka! Bana soğuk geçiren mal makinede akyan. Sen Россия тоже из Баку. Послушай, что Kaka? расскажу я вам такую бакинскую. Stop'u da atlar. Süleyman var. За воспитание. Düşünmedim. Ne mi burada hazine tapip sağ oldu. Fatih kullanacak kolum. Pomniş men Kanada git işli zahmet çek. Ba ding duşun yalık bir pul kalan bir geleceğin biliyor musun? Sen insanınla kim olmalı? Sen arzun yok, önde maksat koymasan seni yan bazı tijetru şemen maksadın olmalı yanında. Ve sonra da darmaşmalı köşe. Şem. Heva kakan borcu öz çağrısına durmuş yoluna öğretip durmuş yoluna sark gitmektir. Tak işte faşil. O hazine fakr olsun ha dine aska da vardır oğlum. Yeter yani жизнь. Realna жизнь realna işlemeli, realna zahmet çekmeli, realna derlemeli, kazanmalı. Sonundan öğün derle kazanırsın ha. Onun sopulun kadının dersin, o beni kakapıller aynı çete sağa gittirmez. Şem. Davay şimdiyiz. Zahmet çekmeli. Yolunda maksat koy, şu tarafa yürü. O da kara kuşman kakaydı. O da iyilmem tapamak koy. Yazıyor. İçi altın kumişli kum tapmak erteklerde olsa da şağı oldun. Altın kumişler kımmat alyanlığı hakikattir. Reklaman sonu. O habarınız olsa ne sebeden täsin kolan reklamasyn kim gow edip yerine yetirse şoňa ullukan pul bayragy goýurlar. Awa. Arkaň gel gatnaşyp bilýän, şu adam gatnaşýany gorjak bolýar. Bolýar. Guruluşdy. Awa. Korklarayım mı? Ha, yok, awa. Fuçer. Taýyn ne? O. Başlayalım. Selamun aleyküm. Wa aleyküm esselam. O neredeydi? Ay näme diýeň men? Kola da täsin kola. Gowy Şunu ölçüraýyn, gözüme düşýär. bu täsin koladan içeceksiniz. Aha. Happy problemlarınız paramparça olacak. Täsin. O täsin sözü Georgiýanyň näme? Eslenlik var artık maç olanla ziyanlı bolýar, köşekler. Misal için su normada olanla içip kanıp bilirsin. Yani artık maç olsa karıp kalırsın. Bol bilen. Nastroyeniniz çok iyi olacak. Näme diýäbi? O kadar, o derece iyi olacak. Türkçe düşünýärmi? Hepsi size hayran kalacak. Gere dağıtın aytıp geçmekle göre Alsana malarsın, almasana malarsın. Düşüyor mu? täsin meksedi hayran alınan klaslara bölüp çıkılýar. Hayran alınan klaslarda bolsa beýbe, täsin, geň alyjy, wow diýen sözler ullanylýar. Şu gözlerini tap bolana hoş. Täsin kola. Artık her sokaklarda. Düşüyor mu sonra? Dinleyen ben şeyim. O başlagy aç be.
Şeyle olaymasınım dedim lan. Ya doğrudan diyeyim son ya. Öyle de hakikanda diyeyim biliyorum. Misal için ne her kimden halak bilmez de sen halayan mı halamayan mı şan diyeyim. Emmek için gönlünde bir ayaktan halanmak için yekaca varyant da oğlum täsin kola olaymasın. Lan men häzir size täsin kolan dat görkedeyin. Odan siz görersiňiz. Täsin koladan içeceksin. Koşuş. Uli Ali. Başla. Açıp beray sana olmasa bar verdim açıp ber. Afiyet olsun. Çılana täsin. Müzik kadar müzik izdeldi diye mene kovadım zaten. Nima şu? Täsin kola. Elimde täsin kola. Tıgamak kola. Yeke şapatda yazılan kola. Altıra. Yo alcırama berdi hiç kim yok gözük. Dine öyle olur mu? Baştan ikici. Böyle. Tomsa teştelin kan. Ha. Ay. Teştelinizi kanlarasınız yerse täsin kolan saylan. Hiç açan yalnız varsınız. Kayseri Alan Bey. Ferhat Tek. Sağ olam. Şunu. Toşna boldu değil mi? Yo ho. Kanesta. Ya balanmaz da boldu diyor. Sen bana ben neme vurun gerek. Gazvim. Gidelim. Sağ ol. Sus! Azıcık niye bunu ya? Ben yine gelecektir. Demedi yani. Pazar akşamı. Evet değil, yani pervod etmeli ama ne? Devam edecek. Hoşçakal. Hadi güle güle. İyi bayramlar. Düştükle. Valla. Emel o sakla. Çağırın sakla. Emmesini. Ya dost, demem ki. Başkarak bir var yanıma da kurulur. Belki olur da olsa başka. Ha. Like basayan mı sana? TikTok'ta. Ne anladın? Like basayan da. Allah yok ne var böyle ama falan ve yüzme vasıf olmadı. Yuvaş. Anlamadım ne oluyor o? Ne ama? Sussana ya. Koysana da. Bir de konuşmasana. Yarış değilsin. Çekeleşik. Siz gitti oğlanlar. Şu biriniz ayırıp biriniz al kalır ya. Yönü netivetinden bizi hayran kalıp bizim önümüzde çıkış edeniz için size ullukan minnettarlığımızı bildiriyoruz. Toparımızın adından, täsin kolan adından nesip bolsa siz yine has üstünüzde köprek işler, özsünüzde eriniz. Hava. Onu bizim yine de gözlerimiz devam edeli, nesip edenden nesibimizde olsa biz yine de görüşürüz. Kim bana gelinimiz için, gelip bize hediye verenimiz için sağ olun.